Yaltılıktan halas olmak için Japonların ulanyan 5 usuly. Keizen usuly hemme wagt geçirme maksatlara koyup, yaltılığı yeňmek üçün her gün diňe 1 minut boýunça bir işi bitirip başlamaly. Wagtyň geçmegi bilen bolsa, bu 1 minuty artdyryp endiklerimizi güçlendirmeli. Pomodoro usuly. Bu usul meniň hem köp ulanyan usullarymyň biri. Bu usulla 25 minut ünsülen işläp 5 minut hareketine vermekdir. Bu hem işin has tutanýarly bolmagyny erçändir. Şoşin usulunda yaltalygyň esasy sebeplerinden biri men muny öňem bilýän ýa-da men muny edip bilmen diýen ýaly düşünjelerdir. Bu usulla bolsa hemme zada täzeden başlayan ýaly ýakynlaşmalydyr. %80 usulunda güýjüňiz tutuşlaryň harjanmadan durmak we energiýaňyzy tywşetli ulanmak gerekdir. Ýadama tertipli işlemek, uzak wagtyň dowamyny tutanýarly, ýani disiplinli bolmagyna ertändir. 5T usulundan gerekli bolmayan zatlary aýyrmaly, tertiplemeli. Hemme zadyň yerini bellemeli. Daştaguraň arasy bolmaly. Düzgünleriň goramaly. Özüňden, öz goýun kanunlaryna bagly galmaly. Tertipli, düzgün bir iş ýeri biziň motivasiýamyzy artdyrar we ýaltalygymyzy azallar. Men amanhym, indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.